Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherindäki köp gatly jaýlarda lagym, agyz suwy we ýyladyş turbolarynyň ýarylmagy bilen bagly ýagdaý ýygyderli ýüze çykýar diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy bu regiondan habar berýär. Türkmenabadyň 1-nji, 2-nji mikroraýonlaryndaky köp gatly jaýlarda turbolar ýygyderli ýarylýar. Lagym, agyz suwy we ýyladyş turbolarynyň ýarylmagy netijesinde suw ýygyderli kesilýär, ýyladyş ulamy hatardan çykyp öýler buz ýaly bolýar. Şeýlede ilat öz zerur bolan hajatlaryny kadaly ýerine ýetirip bilmeýär diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan Lewaply habarçy 3-nji martda gürrüň berdi. Habarçy turbolaryň ýarylmagy bilen bagly wakalaryň soňky hepdelerde hassa köpelendigini aýdýar. Ol turbolary bejermek işleriniň käte ençeme sagada ýöne köplenç birnäçe güne çekýändigini hem belleýär. Ýaşaýjylar suw, hajathana zerurlyklaryny eýdip oňşýarlar. Ýöne bahar pasly gelip ýeten bolsa-da Türkmenabad şäherinde howanyň temperaturasy gijelerine heniz hem -2 gradusa çenli ýetýär. Bu bolsa buz ýaly öýi ýylatmak meselesini kynlaşdyrýar diýip Türkmenabadlaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Ýaşaýjylaryň sözüne görä ýerli häkimetler şol sanda öý dolandyryş müdirlikleri turbolaryň ýygyderli ýarylmagynyň sebäplerini düşündirmeýärler. Adatlyk radiosynyň bu barada Lebap vilayat häkimliginden we öý dolandyryş müdirliklerinden kommentari almak synançyklary hem häzirlikçe netije bermedi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurtda ýaşaýyş jaýlarynyň ýyladyş ulgamlaryny awatlamak we olaryň ulanyş ýagdaýyny üpçün etmek barada ýer gözinden alada etmelidigini her ýylyň güýdünde ençeme gezek tekrarlaýar. Muňa garamazdan gymmatbaha guruluşlar alınıp barlayan Türkmenistanda ýaşaýjylar jaýlaryň infrastrukturasyny ýüze çykýan näsazlyklary bilen bagly dürli oňaýsızlyklary ýygyderli başdan geçirýärler. Bu barada Adatlyk radiosynyň yerli habarçylary we garaşsyz neşirler ençeme ýyl bäri habar berip gelýärler. Ýakyna Türkmenistanyň Kronikasy neşiri fevralyň 18-den 19-na geçilen gije Parahat 7 drop 1 etrapçasyndaky 19-njy jaýda ýyladyş turbolarynyň ýarylandygyny habar berdi. Bu wakany Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri hem tasdiklaýar, ýöne ol bu ýerde ýagdaýyň has çynlyk aýdygyna ünsü çekýär we turbolaryň ýygyderli hatardan çykmagynyň jaýlaryň guruluşyndaky näsazlyklar bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Soňky wakadan soň şäher prokuraturasy Parahat 7 etrapçasyndaky jaýlar hususanda Çağalar bagynyň we saglyk öýüniň binalary bilen bagly derňewleri başladyp jenaýat işini gozady diýip Aşgabatly habarçy agdalýan binalary barlamak işlerine gatnaşan resmi işäriň gizlinlik şertinde beren maglumatyna salgylanyp 3-nji martda gürrüň berdi. Adatlyk radiosu bu barada Aşgabat şäher häkimliginden we prokuraturasyndan häzirlikçe kommentari alyp bilmedi.